Halkadaky we dünýädäki täzelikleri bilen tanışdyrýan türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň habarlarynyň şu sanyny. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisine geçirdik. Aşgabatda Türkiýe Respublikasynyň eksport harytlarynyň 10-njy tergiti geçirildi. Türkmenistanda bir näçe ýol başçylar täzelendi we beýleki habarlar. 7 fevralda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedow, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew hemde Ermenistan Respublikasynyň premier ministri Nikol Pashinyan adamzadyň doganlygy ugruna halkara zaýat bayragynyň gowşurulmagy münasibetli sanly ulgam arkaly gutlaw söz bilen çykyş etdi. Şeyh Zayed adynaky bayragyň berilmegi dünýä derejesinde hoşniýetli goňşuçylyk däpleriniň, parahatçylyk filosofiýasynyň, ananşmagyň we özara hormaty esaslanýan dialogyň ýokary gymmatlyklary ýygyderlik gorap saklamak üçin ruhlandyrjy tergi bolar diýip ynanýar. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy belledi. 9 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Taňryguly Atahalyýewiň hemde welaýat häkimleriniň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun oba hojalyk toplumyna hemde welaýatlaryna alyp barýan işler bilen baglanyşykly meseleler garaldy. Welaýatlaryň häkimleri dowam edýän mewsümleýin oba hojalyk işleri hemde medeni durmuş we önümçilik maksatly desgalardaky guruluş işleriň barşy barada hasabatlar berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasabatlar diňläp, ýerine ýetirilýän işler babaty häkimlere degişli tapşyryklar berdi. 10 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýurda sapar bilen gelen Türkiýanyň Sowda ministri Ömer Boloty kabul etdi. Döwlet başçysyny Türkmenistan üçin Türkiýe Respublikasynyň ýakyn doganlyk döwletleriniň birdigini belläp, iki taraplaryň gatnaşyklaryň uzak möhletleýin strategik häsiýete eýedigini, ýurtlaryň arasynda gatnaşyklaryň hemişe özara hormat goýmagy we birek-birege gollaw bermäge esaslanýanlygyny aýtdy. Myhman Türkiýede doganlyk Türkmenistan bilen ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmäge aýratyn ähmiýet berilýändigini belläp, Aşgabatda Türkiýe Respublikasynyň eksport harytlarynyň servisini ýokary derejede geçirmäge beren gollawlar üçin Türkmenistanyň prezidentine hoşallygyny beýan etdi. 13 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurdun ykdysadyýatynyň puwdoklaryny 2025-nji ýylda alınıp barılan işlerin jemlenildi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasarlarynyň, käbir ministrlikleriň ýol başçylarynyň, welaýatlaryň häkimleriň hasabatlary dinlenildi. Şeýle hem ýurdy durmuş ykdysadydan ösdürmek boýunça 2026-njy ýylda öňde durýan wezipeleri, ýol başçylary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak bilen bagly meselelere seredildi. Hökümetiň giňişleýin mejlisine Türkmenistanyň mejlisiniň ýol başçylary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, welaýatlaryň, Aşgabat hemde Arkadaş şäheriniň häkimleri, ýokary okuw mekdepleriniň rektorlary, köpçülikleýin habar beriş terişdeleriň ýol başçylary we beýlekler çagyrly. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisiniň başlygyna prezident Serdar Berdimuhammedow bir näçe resmi namalara gol çekdi. Batyr Amanow Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary wezipesinden boşadyldy. Türkmen Neft Döwlet Konsernyň başlygy Guwanç Welnazarowicz Agajanow şol bir wagtda vice-premier wezipesine bellenildi. Bayramul Orazurdiýew Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ilm, bilim, saglaw goraýyş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik toplumy boýunça ornmasary wezipesinden boşadylyp, bu wezipe Batyr Meret Durdiýewич Mämedow bellenildi we ol Türkmen Döwlet Binagarlygy Guruluş Institutynyň rektor wezipesinden boşadylyp. Mehmethan Berdimuradowicz Şakyýew Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ulug we ara gatnaşyk toplumy boýunça ornmasary wezipesinden boşadyldy. Bu wezipe Batyr Amangelliýew Anaýew bellenildi. Murat Akmuradowicz Mämedow pensiýa gitmek sebäpli Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senaty ministri wezipesinden boşadyldy. Bu wezipe Murat Berdiquwat Muradowicz Gaýepow bellenilip, ol Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senaty ministriniň bejeriş öňüne alyş kömegini guramak boýunça ornmasary wezipesinden boşadyldy. Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisiniň dowamyna awtomobil ýolları puwdogyny hasa kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti resmi nama gol çekdi. Resmi nama laýykly awtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentliginiň işini besedip, oň binýadyna Türkmenistanyň awtomobil ýollary ministrligi döredildi. Bu ministrlik işini beseden awtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentliginiň hukuk ornatary diýilip kesitlenildi. Şonuň bilen baglykda Hanýeli Şirdowdyýewич Kerimow awtomobil ýollary ministri wezipesine bellenildi.
Begimrat Gurbanguly Atayev Türkmenistan'ın Azık Tenagatı Döwlet Birleşiginiň başlygy wezipesinden boşadyldy. Bu wezipe Bayram Durdymuradowicz Tejenew bellenildi. Çary ýyllyk Gurbanguly Babaniýazow Türkmenistan'yň daşky Gurşowy goramak ministri wezipesinden boşadylyp, bu wezipe Öwedgelli Goşjanow bellenildi we ol daşky Gurşowy goramak ministriniň ornbasary wezipesinden boşadyldy. Resul Anna Çaryewicz Muradow Türkmen Himya Döwlet Konserniň başlygy wezipesine bellenilip, ol Türkmenistanyň Senagat we Önümçilik ministrliginiň ornbasary wezipesinden boşadyldy. Hoca Nazar pensiýa gitmek sebäpli Türkmenistanyň telewizsiýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky Döwlet komitetiniň Altyn Asr Türkmenistan teleradio ýaýlymynyň başlygy wezipesinden boşadyldy. Bu wezipe Qaqabayew bellenilip, ol Arkada teleýaýlymynyň başlygy wezipesinden boşadyldy. Arkada teleýaýlymynyň başlygy wezipesine bolsa Nipesow bellenildi. Daşoğuz welaýatynyň Könürgen Jetraw 2025-nji ýylyň jemler boýunça welaýatlaryň etraplaryny we etrap hukukly şäherleriniň hemde Aşgabat şäheriniň etraplarynyň arasynda durmuş ykdysady medeni taýdan ähli görkezjiler boýunça iň ýokary netijeler gazanan Türkmenistan boýunça ýeňiji bolan etrap diýip yglan edildi we bu etrawyň häkimligi 1 million Amerikan dollar meçberine pul bayragy bilen syýlaglandy. Hökümet meclisine döwlet başçysyny bu etrawyň häkimligini syýlaglamak baradaky degişli buýrugy gol çekdi. Şeýle-de hökümet meclisine Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namasy bilen etraplaryň we etrap hukukly şäherleriň arasynda 2026-njy ýyl boýunça degişli bätleşik yglan edildi. Türkmenistanyň ýüpekçilik puwdagyny ösdürmek boýunça öňde goýulan wezipeler üstünlikli durmuşa geçirmek, şeýle hem piýlanyň önürleýän meçberini artdyrmak we oň hilini ýokarlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmen paýta döwlet konserniň hemde welaýatlaryň häkimliklerini 2026-njy ýyl 2100 tonna çyýk piýle önürmek üçin etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň bagy bostanlygy öwürmek, oň gözel tebigatyny hasy baýlaşdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyň 2026-njy ýylda saýaly, türli miweli baglaryň we üzümüň şol sany ministrlikleri, puwdaklaýyn dolandyryş edaralaryny, Aşgabat we Arkada şäherleriň häkimlerini we beýleki edaralary 1,5 million düýp nahalynyň welaýatlaryň häkimlerini 1,5 million düýp nahalynyň ekilmegini üçin etmek tapşyryldy. 2026-njy ýylda ýurdun durmuş ykdysady ösüşini üçin etmek we sewitleriň depkinli ösmegini gazanmak, işçiň maýa goýum siýasatyny alyp barmak, Türkmenistanyň ykdysady kuwadyny puwtalandyrmak, raýatlaryň ýaşaýyş durmuş derejesini hasy ýokarlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistany 2026-njy ýylda durmuş ykdysady taýdan ösdürmegi we maýa goýum maksatnamasy tasdiklanyldy. 10-12 fevralda Türkmenistanyň paýtagtyna ýüze goloý kampaniýany we işe-werler birleşikleriniň gatnaşmagyna Türkiýe Respublikasynyň eksport harytlarynyň 12-nji sergisi geçirildi. Çäräniň açylyşyna resmi wekiliýet bilen Aşgabada gelen Türkiýe Respublikasynyň Sowda ministri Ömer Bolat gatnaşdy. Sergi türk önürjilerini we eksportçylaryna öz önümlerini türkmen bazaryna tanışdyrmak hemde täze işe-werlik gatnaşyklaryny ýola goýmak üçin amatly mümkinçilik döretdi. Gatnaşyjylar dürli puwdaklary degişli harytlaryň giň görnüşlerini görkezdiler. Portugaliýanyň Sosialistik partiýasynyň dalaşýar Antonio José Seguro prezident saýlawlarynyň ikinji tapgyryna ýeňiş gazandy. Hökümet portalynyň maglumatlaryna görä, saýlaw bülletleriniň 99,12 götermi sanalandan soňra Seguronyň sesleriniň 66,82 götermi alanlygy belli boldy. Onuň bäs eşi bestir. Ultra Sağçy partiýasynyň dalaşýar André Ventura'ny saýlawçylaryň 33,18 götermi gollady. Yaponiýanyň premier ministri Sanae Takaichi tarapyndan ýol başçylyk edilen Liberal Demokratik Partiýasy parlamentiň aşağı palatasyna möhletiniň öňki saýlawlarda orunlaryň 465-sinden 316-syny almak başardy. Bu partiýanyň taryhyndan iň oňat netijedir. Ýagny 2-nji jahan uruşundan bäri ilkinji gezek Yaponiýada bir partiýa parlamentde orunlaryň 3-den 2 böleginden hem köp orun almak başardy. Öňki ýyllarda Liberal Demokratik Partiýa köp gezek şowsuzlyga duçar bolupdy. 9 fevral Aşgabatda Olimpiya şäherjiginiň halkara ýaýlyma beriş merkezinde Arkada futbol kluby Türkmen futbolunyň buýsanjy we geljegi atly halkara media forum geçirildi. Forumyň işine Türkmenistanyň sport guramalarının wekilleri, şeýle-hem Russiýadan, Hytaýdan, Türkiýeden, Azerbaýjandan, Özbegistandan gelen halkara sport wakalary teswirleýän köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň wekilleri gatnaşýarlar. Forumyň çäklerine Türkmenistanyň degişli döwlet komitetläriniň ýol başçylarynyň, milli köpçüliklerin
online habar veriş teliştelerinin vekillerinin, şeýle hem Hytaýyň CCTV5, Russiýanyň Mir 24, Türkiýanyň TRT Sport we Azerbaýjanyň İdman TV ýaly öňde barjy halkara teleýaýlymlaryň jurnalistleriniň çykyşlary dinlenildi. 11 fevral Aşgabatda Olimpiya stadionunyň AFK Çempionlar Ligasynyň 8-1 finalynyň çäklerini Türkmenistanyň arkada hemde Saudy Arabistanynyň padşahlygynyň Al Nasr toporlarynyň arasyna duşup geçirli. Duşuň birinji ýarymynyň 19-njy minutynda Saudy Arabistan padşahlygynyň Al Nasr futbol toporunyň oýunçylary hasap açmak başardylar. Şonlukda arkada hemde Al Nasr futbol toporlarynyň arasyna duşuk 0-1 hasabyny tamamlady. Mehriban adamlar, size yetirmek isteyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal websaytymyzdan doly ona tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.